Ne üçün täze yüz duette ba? Toyda altım SMS yazdı təbi. Dedim yalandan sözünüm yazdım diye. Belki yalanım aydım durdu öz başından geçiren zatlarını ilkler aydı. Sondan uzuraydım görüyor diye. Ya hakikatte var ama öğüm köpten beri mekana deyip verdim. Boranın ortakatı öğüm diyor. Durduğun iyice ayıttı valla. En kızıklı rubrikamız Hitxana rubrika. Yesenler öğütmen ara vaktsallık. Sonku 6 ayın içindeki edilen təzə işler bilen tanış edelim. Alisa, поставь последний топ туркменских песни. Gerekten tutmayman aklı, yanımda akalım haka. Gece yıldızlara bakıp geçip kucağına uka. Duyma şerim anlamı, gecelere ayım sen yaşandın mı? Bu sevgi gül varsa biz bile bilesin. Onu sorunu bilim olunu. Belli, gel bu ne men cimleli. Ağırtma kelleni, doğulan günüm dilleri. Tak, kalalıyık geçer. Bak, bunun çağı dönüm bak. İnnesin kışın ben ki yalanlıyım. Söylememin sonunda sen bu benim minni yamanlıyım. Vak becerip bilir misin bu yüreğime zaman yönelenliyim. Durduyev, bugünkü mihmanımız. Yorunu devam edelim. Ekan, Durdu, hoş gördük. Sağaman bugüne de yettik nesibedenden. Ne sorulara başlayalım. Tamam. Nirede netip tanıştınız ve ilkinci bile işten aydınız, haysaydım. 2018'in ahırı 19'un başlardı da. Şu anda yüreğimde kalar deyip aydım işledik. Bir aydım ettik. Son aydım oldu. Neme oldu? Bu ben işleşen adam kendi de. Ay doğru yaman kendi. Ondan durdu işlep bir aydım etti de sonundan böyle kaydımlarından. Yetişmerini ettim hem birazcık ondan şey edip onunla kendi işleş bilmedik son. Ara ken var salmal oluyordu biliyorum. Bir aydımdan 6 aydan çıkarma oluyordu. İkinci aydım ken ondan. Yani mekanın işleşen aydımcılar katı köptü oluyordu. Şu sefer. Benim diyen şeyler geçeceğim ok bırak ondan bulam öyle. O düşünüp şeyler oldu da ara ne şey düştü ondan 2023'tü. 23'te o 23'ün ahırı 24'te merce. Şükür stabilne. 23. 4 yıllap işleş. Ay karonu devru itkoşke hiç gömüraydım işten oldu da. Görüşeceğiz yani iş oyuncu kendine etmedi. Sondan son birinci aydım haysi. Ondan sonra var bir kısana yine yankı tek aydıma onun yine bir Goğucalar eten yaman yani aydım var. Şol var onun. Yanma da o. Diyecek koyam olurum ettik yönü bir hili bilmedim maksadımız var. Yervet demettik. Bine hem bileleşip var. Goğuca fikirlenişip çık bir neme Dubai manakada da aray. Neçinci yıl oluyor şol? Geçen yıl ne ya? Dubai manakı. Ağustos'un 30 yılına mı cevabım birine çıktı da. Ağustos'un 30 yılına çıktı. O bir fikirlenemedi. Birazcık mirav oyrak fikirlenip bir Goğuca var. Edeyerler deyip neme demedi. Sonra anlaşka bilen oturup durdu. Bir de tavsırdı. Annem eret var ha. Şahir. Annem eret kurban. Şey deyip onunla alıp çıktık. Aydım. Yöne men ölmem dedim. Kısacak gelin. Bularım dedi. Kısama dedi. Yöne kovrat der dedim. Kankırı dinleyen adamlar kovurayacak aydım. Kısacak gelin. Bizim mağara şu durdu işkan ne açı. Vakti yani aydımını ihtiyaç tutturup bolana bırak bir hilecek bir daha da yanlışlığımız var o deyip. Sonra birazcık demettik der. Ondan belki ne diyeyim sondan başlattı. Da şükür o. Sondan son kulaş bak Goğuca gidip atıyor ne. Dubai manakı yerine düşen aydımdan bir oldu. Milyon dinlemelere vardı. Bundan beyin alsın inşallah. Son için Mikke Hitxana'nın adından am. Sana şuları yaltı var. Label'ın adından am. Butlu olsun, ögürü köp olsun. Grup olsun. Soğut taynadık bırak. Utlayan. Alacan iyi grup olsun. Tanrı Alkan hem memnun avrayımız olanlar var. Tanrı Alkan eden adamı da. Olar yalı soğuttamızı ehli şu milyon molon ya yankı yören aydınlamızı aydımçılarımızı yürüyüp padarka tayinadık netivedenle. Hitxanadan hit aydınlarım. Ana dur düşkan zekinem netivesin Allah'can yadigarlık. Emmemedin adamın ne. Dubai manakı aydım yerine düştü. Yönü berdi yeni bir yerine getireceğimiz var. Təzə yüz. Ne üçün təzə yüz duette ba?
Näme üçin başga rapper däl? Nätip şol kelläň elli. Opşum şol aýdym başda sol ýöközüňdi aýdýadym. Oo. Nätip duýdy pikirlendiň. Aydın birazdan döwre babaydım. Gowaydym bol. Ondan ses ýazyma sen ýazdım. Ýanky diýişiň ýaly ýöközüm solny proýektdi mekan. Ama mekandan maksatlaşdym. Mekany şuňa bir rapper goşatym belä. Rap goşatym belä dedim da şu janrda aýdýan. Ondan kim gözüň öýtürýär? Meňem diýdim bir hil özüm gowamoňşan, alşýanam, sözüň gadyňam alşmaly adam bilen gurlaşan dedengden. Täze bilen bir hil gowalşýar. Soratda menden garaçy täze şunu aýtdyrsam näýelek gordat. Sorady menem gelişdirdim. O aýt şol imni şol aýtdy gelişeni bildim. Ondan täze de proýekti uğratdym. Olam şu Karvila bilen bilediň geldiler. Ondan ikisem gollat da gowy diýdi Karvila da gön ýanyna eken öz aýtdy da maňa ola gir proýekti o gow proýekt diýip şey diýipdir da. Ondan garada şey diýip ýerine düşdüýdim da şükür. Hakykatdan ýerine düşen aýdymlaň bir bol. Ondan soň çykaran aýdymyz Mon Amour bolmaly. Ol hem menem şol aýdym hakykatdan hem söýüp dinleýän aýdym. Ol aýdymyň döreýişi barada gysgaça. Ýanky diýişiň ýaly Dubai manakany bir neme aýdymyň stilli ýani heňi zadyny men özüm şol ýaly isleýän diýip bir prepozisiýany aýtdym mekany duýdy şonu. Ay elek Mon Amour'da bolýan hiç ýyl goşulmadym. Konkretni gowy apardynda tonu saňadan ýany şeýtdim de. Anne bilen daşary ýurt söýdi goşuldyk. Birazcık miraboy bolsun diýip biz pikirlenemede birazcık diňe bir o bizim özümizin külör dinlemesinde bizim etdiýän zatdan daşyna da görünsin diýip birazcık o tarapyndan pikirlenýär. Emin dur düşkankda da şol o miraboy boldy karoçy diýjek bolýanym. O daşynaklaryny dinleýär. O bir de ýazýarlar dinleýänler, gowurýanlar. Bu başyny Mon Amour'un terjimesi näme? Sen men ezidim. Söýgülüm hem dostum diýe şo manyny berýär. Ýöne var karoçy Dubai manaka çykdy, ýa-da Mon Amour çykdy bilýärmi? Pastayan durdu gelip diýär, emin niýe şu Dubai manaka. Bidem şu Dubai manaka has gowutdy, ondan o çykdy bolýan. Edil olum gowutdy de onça bolmady, zat diýip otursam bula aýtdy gaýtam diýär men niýe. Nira barsam diye, şu Mon Amour diye, o çonuğun ait deyip diye, çonuğun haladık diyeler. Mon Amour'un fiyatını gün giyce ettim. Şoğunum, şu rap yerini boş koyup, tədüyle iverdim de. Olan gün giyce can etti. Yaman qoğu verdim, yani iyirden bir arası kelyadır dinlen. İyirden can ediye qatı qoğu verdim, aydıma men proyekte girecektir. Şoğunum toydudum. Toydan çıkıp, toyda altım SMS yadı tədüyle. Ona neme deyip verdi ya. Ses yazgıyımı uğrattım, yani sesim yazandan sözmem yazdım diye. Resk yaptırdı. Benim ertesi mekana getirip berýän aýdym. Täzeýden sesim ýazýar. Haçan ýetişdi diýe de, ýoksam dağdana ola hiç gitdim de ses yazgıdan berdi. Hakykatdan hem täzeýden hem tembri, sesi şu proýekti kabul edeni diýsen ýerine düşüpdir. Aýdym sinhronizatsiýa diýilýär şu inýan birek bire laýyk bolupdyr. Onu indiki proýektimiz biziň men gulagıma değdi. Son kaydım. Sen için menki yalan mı? Menki yalan mı? Menki yalan mı? Menki yalan mı aydım. Durdu. Öz başından geçiren zatlarını ilkler aydı. Sondan umjuraydım görüyor diye. Şoçunmuş adam. Yo, ona montajda olacak. Yana neme mekandan anlamerede men diýdim şu studioda oturýar Ne şeýle de gelin ya da man iş bolmamy da. Çay oturýar kak diýdim de bir gıygırlayan aydym sen o gıynas aydym sen. Men repertuarymda ýokdy şon ýaly. Gıynasly zat aydym da. Bolanym bolsa gaty öň ýer. Şular ýaly emedýän isleýän idim ondan gary mekanlara tuğulamy. Bir de var, bir de oppa ola gıynaslaydım bilýär, ýazmak kediler gazakly hem aňsat ondan. Awa bilem ok şahirlerde şon ýalyk nime barmy? Sözüm şolara gowy ýa gıynaslaydım. Ondan hem ýazmaga gazakly bilýärmi? Ay boldy durdyň iýje aýtdy bolla. Ýa-da ondan bunu karaçy işledik. Monda aly bilen nimelerimizi alıştırdık durda aýtýan şeýler ýakdatlar bar, durda aýtmaga maýerek durman diýende bu. Aýo aýdar brat, dinler, ýene-de aý bunu çağırıp şey diýip dinletdim. Ben birinci şey dinlendi, neyem halatda. Ondan
O zatlar neme dipsiň endi men go öwrenip çot gidip aýdalyp şey dip ses çaşynam ýazdyk. Fikretçimden hem gowgoluk araç oturdy. O yerine düştü. Sözlerine anneme daş etip ýazdy. Malades. Şulaydym deme gowunum etdi anneme. Anneme gowy ýazdy. Öňem gowunum etip berdiýäni şu tapar hassa bir gat basajyk koýdy. Ya hakikaten gowy ýazdy onu. Ni aydym bilen berlen zombur. Ses ýazgydan öňür. Taýlyk geçilýärler. Ne kana zaýdy ýa-da. Bir ýerde alyp bilen teknik kamera atdyk. Doldurypsyň ama. Menki yalanmydy. Gysga wagtyň içinde YouTube'da 200 000 görülme barly. Aýratynly klip AI. AI klipler olar ýaly ken görülmeýär. Ýöne şul görülýär. Wizany ýasan kim? Karoçy bu klipde durdyň klibinden nälik boldy? Bu ssenariýa ajygym karoçy tanıştyran jigimi. Nagym Kakaev, o Radnoy öljigim. Bular o ýanyma geldi-de, berdi ýanymda işleýär. O AI'da şol men klibini idi. AI'da düşürsem diye höwes etýän şol aýdym men. Gowur işläp oturkam, eşit oturka. O halatda men şol edesim bilýär diýip durda da özi. Men şol edäýin diýip nemeden soň. Adam bir zat höwes edýär, rezultaty başga bolýar da. Netijesi. Ondan gara menem işlem bilen ýetişemokdym şo wagt dogrusy. Gündüz akşam toýlar bilen, o galy berse işler bilen. Nagym adam aýdym gowurdy. Senem gowurdyň hakykatan. Gowja gymmatla garşadyň nereýin bana satdydyň aýdym bolýar. Aýdym. Bekan bir häsiýeti bar hakykatdan hem biz gündüz işde, ýa-ni toýda, ondan soň studiýada da öwrenşäň şuta. Onuň bir adama niýetlep bir aýdym işleýär, şoň şol aýdym işitmese getir sat diýäň, 5 esse 10 esse näme hödürede? Ýok, şol adama niýetledimi? Şoň şol aýdym. Onuň durdy özüň geleňde diýdim. Agam, näme diýseň edeýin, bitireýin, aýdym ber diýsem, ýok berjekkä pikirlendiňem ýöle. Bermediň ýöne, bermediň. Hakykatdan hem yürekden geçen aydınmaktır. Benim dinleyicilerim umuman hemme tarafdan klibi aydımın yerine yetirilişi, düzülüşü Owda benki yalanım aydımın çıkarlarına bir 20 000 töwerek bolup gelýändir-de. 20 000 töweregiň dowamynda YouTube'da 200 000 dinlenme baran bolmaly. Golaýlandyr. TikTok'da 10 000 dinlenme. Ondan hem ken. Bilaýdym kim? Onu wize düşünme. 10 000 wize düşünme. Bilaýdym kim onda ýerine düşen aýdymlar, hit aýdymlar diýip bilýär. Şoň içinden diýip bilýär. Dubai Manaka, Mon Amour, menki yalanmy. Soňky 3 aýdymlar töwelem hemmesem hit onda. Biz dogry ýerde hit kanada. Indi sen üçün menki yalanmy. Söýseme men